2 ýanwarda jenaýatçy toparyň Watan habarlar gepleşiginde Berdimuhammedow ilkinji gezek jenaýatçylyk bilen dolandyrýan hökümetiniň Türkmenistanyň halky tarapyndan howpsuzlyk astyndadygyny boýnuna aldy. Türkmenistanyň halkyna jenaýatçy we terrorist diýen Berdimuhammedow halkyň hereketlenmeginden juda beýinçilik bolýandygyny we gorkýandygyny dili çolaşyk halda kynlyk bilen kakdyryndy. Berdimuhammedowyň esasy gorkusy internet ulgamy bolup durýar. Gorkýandygyny öz dili bilen ikrar edip, internet ulgamyndaky syýasy hereketleri çäklendirilmegini tapşyrdy. Emma Berdimuhammedow internet ulgamyny islegine görä çäklendirip bilmejeginden habary ýok bolmaly. Şoňra annaý. Birinji, meýsin aňtow hemde maglumatlary seljeriş işlemi haýatda ýok bolýar. Dünýäniň hem sewitiň döwletleriniň harwy syýasy howpsuzlyk ýagdaýlary ýygdyrdy. Öwrenip, olaryň hem ýurdumyza ýetirip berjek täsirlerini seljermeli. Ikinji, internet ulgamynyň gödäwçiligini talabalar alyp barmaly. İnternet ulgamyny ýurdumyzyň konstitusiýon guruluşyna, jemgyýete garşy hakykaty ýoýýan terrorçylygy, ekstremizmi, milletçiligi we beýleki biýkanlyk hereketleri wagt eden internet çeşmelerini ýyla çykarmaly. Hem de ýurdumyzda çäklendirmek işlerini kämilleşdirmeli. Üçüncü, milli howpsuzlyk. Jemgyýetçilik tertibiniň aýryky adamlar tarapyndan we toporlaýyn bozulmagyna köpçülikden biýdüňçilikleri garşy anyp beren destin işlere has hayretin üns bermeli. Dördüncü, daşary ýurtlara gidýän raýatlarymyz, daşary ýurt gulluklarynyň, goramalarnyň, syýasy ekstremistik we radikal dini topolanyň hem täsirine düşmekden goramak. Şeýle döwlet tarapyndan daşary ýurtlara iş saparyny ýeberlen wekilletin agdalarynyň iş saparyny maksadyna eýermegine, ol ýerdäki hereketlerini destin gödäwçilik etmek işlerini hakem berkitmeli. Ýurdun daşynda Berdimuhammedowyň jenaýatçy toparyna garşy alınıp barylýan guramaçylykly işler onuň we jenaýatçy hökümetiniň ýeketäk garşydaşy bolup durýar. Türkmenistanyň gelejegi barada Milli Halas etiş komiteti şeýle diýär: "Biz ýurdu diňe bir Berdimuhammedowdan halas etmekçi däl, eýsem sahnanyň arkasynda gizlenip bukulup ýören Berdimuhammedowyň hojaýynlaryndan hem halas etmekçi we täze Türkmenistany gurmakçy."